Türkmenistan'a saýlaw möhüsimi dowam edýän Mahaly Magtumul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine bilim alýan talip gyýlardan saýlaw çärelerine gatnaşmak üçin milli egneşik satyn almak talap edilýär. Bu aralykda prezident wezipetine dalaşgärleri belli almak işleri dowam edýär. Türkmenistanyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 11 fevralda işden çekilmek niýetini ýaňdydan soň ýurtda möhletiniň prezident saýlawlaryny geçirmek kararlaşdyryldy. 12 martda geçiriljek saýlawlara ýurdun iň ýeri ýokary hujaý talip gyýlary çabyt köýnek we bir meňde şäher satyn almaga mejbur etmek bilen taýýarlyk görýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary Magtumul Uniwersitetine talip gyýlardan saýlawlary bilen baglylykda milli egneşik talap edilmeginiň jikme-jikligi barada habar berýärler. Habarçylarymyz bilen atlandyrylmasızlyk şertine gurrundaş bolan studentler bu talaplaryň öýleri üçin goşmaça çykdyjy bolýan aýdýarlar. Talip gyýlaryň sözlerine görä olar 12 martda geçiriljek saýlawlara şeýle-de saýlaw möhütümine geçirilýän duşuşuklary milli egneşikde gatnaşmaly edilýärler. Hususan tölewli görnüşde ýokary bilim alýan talipler goşmaça çykdyjylaryň öýlerini agran salýanyny aýdýarlar. Diýip paýtagtda ýokary bilim alýan bir talip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen töhbetdeşlikde aýtdy. Ol özüniň tölewli bilim alýanyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçymyza görä milli egneşik satyn almaly edilen talipler saýlaw çärelerine gatnaşdyrylyp olar döwlet telewizionyasynda görkezdiler. Talipler çabyt we köýnek satyn almaly. Çabyt aýal gyýlaryň egine geýilýän ýuwkujyk dony bolup köplenç toý çärelerine geýilýär. Türkmen medeniýet saýlawlary milli öwüşgün çaýýar. Olary milli demokratiýanyň dawralanmagy häsiýetlendirýär. Ýöne saýlaw çäreleri üçin milli egneşik satyn almagy mejbur edilýän ýaş gyýlaryň çykdyjylary barada habar bermeýär. Paýtagtdaky ikinji habarçymyza görä talip gyýlaryň köýnekleriniň ýakan agyşlary bir meňdeş bolmaly. Talap edilýän ýaka 120 manatdan bahalanýar. Häkimetler saýlawlary mejburi çabyt köýnek we ýaka talaplary bilen taýýarlyk görýän mahaly Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary ýokary döwlet wezipetine dalaşgärleri belli almak işlerini dowam etdirýänini aýdýar. İlkinji nowbatda häkimet başyna Demokratik Partiýa tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow 15 fevralda merkez saýlaw topary tarapyndan belli alındy. Munyň ýa-ni halkara saýlaw synçylaryna görä şu wagt içinde erkin we adalatly saýlaw geçirmedik Türkmenistanyň saýlaw topary ýylyna prezidentlik wezipetine dalaşgärleri belli alyp başlady. Merkez saýlaw komitetiniň 21 fevralda çap eden maglumatyna görä raýatlaryň teklipçi toparlar tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen Maksat Murat Özgeldiýew we Kakygel Sari hemde senagatçylar we telekeçiler partiýasy tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen Babamrat Meredow ýokary döwlet wezipetine dalaşgär hökmüne belli alındy. 19 fevralda teklipçiler tarapyndan hödürlenen Perhat Begenjew, Berdimämet Gurbanow hemde Hasydol Agrar partiýasynyň hödürlenen Agajan Bekmuradow dalaşgärligi belli alındy. Munyň bilen şu wagt içinde 7 dalaşgär resmi taýdan belli alındy. Bu aralykda ýurdun daşyna hereket edýän opozisiýa wekilleri we aktivistler öňkü fiýasto geldi. Kärizow, DWT topurynyň lideri Murat Gurbanow, aktivistler Nur Muhammed Anaýew we Ahmet Rahmanow hem Türkmenistana geçirilýän saýlawlary öz dalaşgärligini elan etdiler. Finçler Türkmen saýlawlarynyň açyklyk, aýdynlyk, erkinlik we adalatlylyk şertlerini alada bildirýärler we duýdansyz elan edilen ýerki prezidentlik saýlawlarynyň Türkmenistana häkimiýeti atadan ogly geçirmek synaşygy häsiýetlendirýärler. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň hususy eýçilikdäki dukanlarynda azyk we senaat önümleriniň bahalary birneme arzanlap, olaryň görnüşleri köpelip başlady. Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy bu harit köpdürlüliginiň we arzançylygynyň ýörite bir firma tarapyndan ýola goýulýandygyna habar berýär. Yerli ýaşaýjylaryň köpüsi bu ýagdaýlary irki prezident saýlawlary bilen baglanşdyryp, emeli döredilýän arzan azyk bolçulugy diýip atlandyrýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä soňky günlerde hususy eýçilikdäki belli dukanlary azyk we senaat haritleri paýlanýar. Dukan eýerleri ýörite ulaglarda getirilen bu önümleri paýlanan bahasyndan, ýagny üstüne hiç ýyly goşmaça pul goýman satýarlar. Bu önümlerin arasında süýjü kökü önümlerinin ve öý hojalyklaryna ulanýan senagat serişdelerinin dürlü görnüşleri var. Wafillerin, gapgaçygy serişdelerin, sabun we şampun ýaly önümlerin ençemi görnüşi var. Diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjy 22 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä bu önümleriň 90 göterimi Türkmenistanda öndürilen haritler bolup, olaryň bahasy bazarlardaky narhlardan 1-2 manat tapawut edýär. Mugaramazdan bu haritlere isleg ýokary bolup, olaryň alyjysy köp. Hususy dukan eýeleri bu azyk we senaat önümlerini dukanlaryň öňünde çykaryp satýarlar. Habarçymyzyň sözlerine görä olaryň bu sewdasyna döwlet arasy
arasatçılık ve ketellerin yayramagyna karşı görüşmek gulluğu ýa-da polisiýa işgärleri tarapyndan hiç ýyly päselçilik döredilmeýär. Bellesek soňky 5 ýyldan hem köp wagtyň dowamında Türkmenistanda häkimetler dukanlaryň daşynda söwda etmegi, harytlary olaryň öňünde çykaryp satmagy gadagan edýär. Bu gadagançylygyň berjaý edilişine döwlet arasatçılık ve ketellerin yayramagyna karşı görüşmek gulluğu ve polisiýa tarapyndan gözöwçülük edilýär. Dukan eýeleri bu adyk ve senaat önümlerinin bir firma tarapyndan arzan bahadan paýlanýandygyny aýdýarlar. Ýöne onuň ady we kime değişligi barada hiç zat aýtmaýarlar. Olar özlerini hemme zat bolçuluk ýaly alyp barýarlar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä köp adam häzirki wagt peýda bolan bu haryt köpdürlüğini we arzançylygyny irki prezident saýlawlary bilen baglanşdyrýar. Emeli ýagdaýda döredilen ardan azyk bolçulugy saýlawlardan soňra ýetirim bolar. Bahalar ýene de ýokarlanır we haryt köpdürlügi aradan aýrylyp ýene gytçylyk dörer. Dip yerli ýaşaýjy belledi. Türkmenistan 12 martda irki prezident saýlawlaryny geçirýär. Adatlyk bilen gurrundeş bolan halkara synçylaryň, türkmensanlaryň we aktivistleriň ençemesi bu saýlawlary Serdaryň saýlawy atlandyryp, onda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly, prezidentlige kandidat Serdar Berdimuhammedowyň ýeňiş gadanmagyna garaşýar. Häzirki wagt Serdar Berdimuhammedowy wagdy etmek işleri ýurduň dürli welaýetlerinde dowam edýär. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylar adyk arzançylygyny we köpdürlüğini häkimetleriň Serdary mahabat edip, onuň awraýyny ýokarlandyrmak taýlalary diýip düşündirýärler. Türkmenistanyň dürli sewitlerinde harytlaryň arzanlamagy, adyk üpçünçiliginiň gowlaşmagy bilen bagly ýagdaý geçen hepdäniň ahirinde göze iýilip başlady. Mary welaýatyna habarçymyz ilata aýlyk un paýlaryny subsidiýalenen bahadan wagtynda satmak üçin çäreleriň görülýändigini we bankomatlara nagd puluň ýygyderli ýüklenýändigini hem habar berdi. Bundan başga da geçen hepde ýurtda dollaryň gara badardaky narhy 17 manada çenli aşaklady. Ýagdaýdan habarly aşywatly çeşmämiz dollaryň hümmetiniň pete gaçmagynyň sebäplerini häkimetleriň bir kanun valyuta söwdegärlerine karşı reýtleri geçirip gara badara köp mukdardaky nagd dollary goýbermegi bilen düşündirdi. Bu habarlar köp adamyň saýlaw gününiň golaýlamagy bilen harytlaryň we dollaryň gara badardaky narhynyň wagtlaýyn aşaklamagyna garaşýandygy barada habarçylarymyzyň mundan 10 gün çemesi ozal beren maglumatlarynyň ýygyanyna gabat geldi. Häkimetler ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň ýa-da möhüm syýasy wakalaryň öňü syratynda adyk bolçulugyny, arzançylygyny we köpdürlüğini döredýär. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip, bayramçylygyň ýa syýasy çäräniň ýygyany gürüm-jürüm bolýar. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda un we çörek ýeter ýetmezçiligi saklanýan mahala Aşgabatyň häkimetleri gaýta-gaýta nowata durup, kesitlenen möçörden has köp çörek satyn alýan raýatlary tutsak etmegi dowam etdirýär. Tutsak edilen raýatlaryň arasynda çağalar hem bolup, olar bilen ýörite düşündiriş işleri geçirilýär. Bu aralykda hökümetçi neşir paýtagtyň bir supermarketinde virusa garşy garyndylar goşulan çöregiň satyga çykarlandygyny habar berýär. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä çörek satyn aljak wagty saklanyp, polisiýa bölümine alınıp gidilen raýatlara öňünden taýýarlanylan suratlar we videolar görkezilýär. Bu suratlarda saklanan raýatlaryň bir gezek çörek satyn alandan soňra gaýtadan nowata durup, ýyzly çörek satyn alýan pursatlaryny görse bolýar. Bu suratlar we videolar suwtnama hökmünde görkezilýär diýip, polisiýa bölümine eltilen aşgabatlaryň biri anonim şertde 21 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Bellesek ýurduň döwlet dukanlarynda her bir raýatyň günde sewitlere görä 2 ýa-da 3 sany çörek satyn almagyna ruhsat berilýär. Hususiýetçilerde bir çöregiň bahasy 5-10 manat aralygynda bahalanýan mahaly ilata subsidiýalenen bahadan satylýan bu çöregiň bahasy 60 teňe deňdir. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň ýitileşmeginiň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurtda köp maşgala subsidiýalenen bahadan satylýan çörege garaşly boldy. Biziň raýat geyimindäki işgärlerimiz suwtnam üçin kimin näçe gezek çörek satyn alanyny video we suraty düşürýärler. Biz ýam öňünden kimi saklamalydygymy bilýäris. Dip aşamatly ýaşaýjy polisiýa işgärleriniň biriniň sözlerini titirledi. Habarçymyz tutsak edilen raýatlaryň arasynda çağalaryň hem bardygyny, olar bilen ýörite düşündiriş işleriniň geçirilýändigini hem aýdýar. Polisiýa işgärleri çağalara siz okumaly diýerler. Uly ýaşly adamlar birinji gezek saklananda olar bilen düşündiriş işleri geçirilýär. Olar ikinji sapar
habar saklananda 100 manat möçöründe pul jerimesi salınýar. Raýatlar bu jerimeni Halk Bankyň üstü bilen Aşgabat şäher häkimliginiň bank hasabyna geçirmeli diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Habarçymyz kesitlenen möçörden has köp çörek satyn alan raýatlaryň saklanmagy bilen bagly wakanyň paýtagtyň bir näçe dukanynda bolandygyny hem aýtdy. Olaryň arasynda Maltumulu şaýolunyň ugrunda yerleşen 14-nji Kemine köçesiniň ugrunda yerleşen 32-nji, Baymurat Garryf köçesiniň ugrunda yerleşen 42-nji we Hojow Anna Durdyf köçesiniň ugrunda yerleşen 9-njy dukanlar bar. Habarçymyz tutsaý edilmeleriň arasynda döwlet dukanlarynda çöregiň satywynyň daňdan garankyda dowam edýändigini aýdýar. Adamlar çörek satyn almak üçin giýje saat 3-de nowatda durup başlaýarlar. Çörek her gün ir saat 5-de satywa çykarylýar we 15-20 minutyň dowamynda satylyp gutarýar diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Ýatlasak mundan bir hepde çemesi odal adatlyň habarçylary we garaşsyz habar beriş serişdeleri badarlarda adyk önümleriniň narhlarynyň 30 götürümden 400 götürme çenli ýokarlanandygyny habar berdiler. Döwlet dukanlarynda çörek adyndan 4 dese gymmatlap 2,5 manada ýokarlanypdy. Bu gymmatlama Türkmenistanda irki prezident saýlawlarynyň geçirilejekdiginiň ýylan edilmeginiň ýygyany bolupdy. Ýöne geçen hepdäniň ahirinde bahalar ýene peselip başlady we döwlet dukanynda çöregiň bahasy ýene 60 teňe ardanlady. Köpler adyk bahalarynyň häzir pese düşmegini saýlaw kampaniýasy bilen baglanşdyryp narhlaryň saýlawlardan soňra gaýtadan ýokarlanmagyna garaşýar. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal neşri paýtagtyň bereketli sowda merkezinde virusa garşy garyndylar goşulan çöregiň satywa çykarlandygyny habar berýär. Neşri 20 fevralda çap eden habarynda bu çöregiň bu ýön kökünden alynan garyndylar bilen baýlaşdyrlandygyny we onuň Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Tehnologiýa merkeziniň laboratoriýasynda işlenip taýýarlandygyny aýdýar. Habarda bu ýön kökünden alynan garyndylaryň diňe bir biologiki işçiliginiň bolman eýsem beýleki dermanlaryň täsirini ýokarlandyryp biljektigi hem öňe sürilýär. Ýöne onda laboratoriýanyň işläp taýýarlandygy aýdylýan ilmi işiň jikmejikleri ilat köpçüligine yetirilmeýär. Bellesek bu ýön kökünden alynan garyndylaryň koronawirusa garşy saglyk bejergisinde netijeligini suwd etýän islendik ilmi işiň awraýly halkara guramalar tarapyndan ikrar edilendigi barada habar ýok. Muňa garamazdan ýurtda koronawirusyň ýeke ýagdaýynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlayan Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bu ýön köküniň adamlary COVID-19 goraýandygyny öňe sürüp gelýär. 2020-nji ýylyň dekabrynda döwlet başlutany Ýurdyň Ilymlar Akademiýasyna we Saglygy goraýyş we derman senaty ministrligine bu babatda ilmi barlyklary geçirmegi tawşyrypdy. Prezidentiň bu tawşyrygyndan soň 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda mektep okuwçylarynyň medisina gapyrjaklaryna bu ýön köküniň şiresi hem goşulypdy.